balıklayacağız. Doğumlarım var, doğumlarım var, benim doğumlarım var. Elmadan benim yanımda doğumlarım var. Toyumda kızmakta, ilk balık duygundu. Beni balıklayacağız, doğumlarım var. Acayip durmuş balıklı bolum. Mehriman Türkmenistan, yazayım sana destan balıklı bolum. Erler näçe ağırlasa da, şonno da erlerini alanyan gelinler nirdesiz? Soňaýlar. Ýöwümi gyýypy? Görmeň bolup oturşyny gyýdymyň sahatalygyndan peýdalanyp. Sen şu gedip bir etdirişme gerek. Häzir dur. Uýumyny tuğra talaýyn. Ýogsa hile ýan bolup boyun almaz eden işin. Duranny. Sen gara sen täksen boljak zatlar. Gyýdym. Äriň hakyky ýüzüni göresiň gelýän bolsa, äne o közden öregel. Hakyky ýüzüni görkezýän men sana. Şu gedek satmaýar menden. Görersiň näme? Agyz näme işledin şu wagt? Ece teret şu gedere mar ärim bilen ärime tokmada atyp, ärim bilen aram bulaşdyrjak bolýan bolsaň, men indi sen bilen gatnaşmaýar. Men ýa-dadım gatnaşyp kesken ärime tokmada atýan bolsaň. Kim bilen gatnaşyp ketýäni görer. Ýöre çyna. Ýöre. Ayalyň eli. Dur bäri. Hadi dinle durmaýan. Deret dogancygym, men sizi näçe çagyran maýdaýynmy? Men gelinimmi? Men gelinim şeýle bir söýýän gowurýan. Çoňa soğuk su elle desim bilen o. Şol öýüň çünkünde bedäp çykyp oturjak gelinim bilen. Çoňa döme hajak işgär gerek. Pasudalaryny ýuwarsyň, ütüne çersiň, garaçyňy hiçler elletmelärler. Onu gurleşdik mi işalyan men? Yalan sözleme. Gözlem bilen gördüm. Hemen. Elinden tutup oturanyň gözlem bilen gördüm. Kim näşe elinden tutdum men? Owa, ine şunda takasatlysı baba. Näme ýa-da takasatlysı baba? Ine şuýda. Yo, hele ileme oturduğun elinden tuttun ajan diýip elinden tuttun. Ben şoňa näme, maňa näme? Suratyň bar. Hani? Ine suratyň bar. Emne oturanyň. Ay ho, edidim. Ön iş görürüm, köp adam yalan sözleýär, işler gördüm, rahat ýypray, el gatmy näl barlak gördüm, iş görürüm, el gatyken. Baýtawattyn. Men sen aly daň edýän, ho. Anan Ece sen pasta ýany şey diýen bidi. Aramydy, boljak bolýan. Ece men aram. Sonra dogancygym iş görmäne geldin dämi? Ana. Giyo. Maşyny peleleme. Giyo boynunan. Eçen gerek, men gerekmi? Ece, men sana geçen gedem aýtdym. Ärme, tokmet atma. Bu meni söýýär. Hiç şoňa mı gitjek? Maňa serep, maňa serep. Kıyıv. Ine bu gözünü aç. Karan aç. Vay Ece boldu. Gepin gurrundan doydum. Açıgül, yok sen ha işe başlayan, yok tokan gidelim. Yok, bar değil mi? Bar değil mi? Uy. Yatanı olmaz, üstüne kadar uyuyorlar var. Yıkalı verdim. İkisini bir yerde saklar yani. Tavu olaydı. Seni bir yetişme teredeyse. Begen merdi uzak begendirmen beni. Döwran, näme men saýlaman aýnan saýlaýaňy? Berk aýraw eliňe, agyr ýara. Indi maňa seret. Döwran, agyr ýara, bitmeýdi. Şunuňmy? Şundan. Зарядный, что да, getirsen kiden jaňadan. Zaretnik. Yok o, ikisi komplay. Nomerim var ekene seninle. Alo. Alo, o gowjadadım. Göresiň geldi gerek. Ay, o öňkü ýatjak aýlanaly munda bugünem ba. Vay, sen men sesimde ne edip tanıdın yaman hitrlaysana. Ay men bilýän-de sen uşa aýladyň.
Tawsa sen joran seni mümkün aylarsın. Gön bilýän nesesinden. Ben tanaydım öyle. Kapets de şustra ya. Nerede? Ay menim sana yakın bir yerlerde. Men tavuslarda sana araş otun gelen okma. Tawuslara. Bolya barayan. Al geçerim seni. Valya. Eşyanızmı? İkiňem. Klientler bilen nagles edip, grubit edip, gürleşýäňiz da boşaýaňyz. Düşündiňmi? Düşündiňmi? Talka oğlum bu. İşin oňar ya. Men bilemok. Bole ýakyndan gürleşiň. Düşündiňiz? Bolbas. Ýakynly. Hala maňyşmaz. Assalomu alaykum. Men bosh klient. Ejeng da goýma. Ay ölme o ejemde gyna bilemok. An gorkodan. Olma içerler. Onlar 3 saat sıkmadır. Yönüme zat berip boýan. An gorko düşdürani. İşte oturup korkudur şimdi. Oňur gaňa gaýmadyň tamam ýükün getirken ha. Götürýän näme berlerani gorkodan? Näme? Esas zat başlygyna agam. Şu zagaş görýän şonu alýar. Onun çağacıklarına oğulcuğuna ne bunlar? Son özü var ama. Özü ağam. Monal. Diyecek kolyan bir del iki del kelle. Ne? Ölmez kılamar ya mal. Gözüne dönüsen kardeşim senin şulu var. Şular var. Liboy kus. Karışmır. Şu diýenýärme dastap getip baran gayrat edin. Öýdäki şumak ýaşap önce gaýma sat ýasa. On çöpü näme etdiň diýip bastyň bäsan hele var, on mäsanam çagasy var. İllek ikonydy bardak gidenler öýtätip ölmedem ejenlere götjäs. Bardım. Am innikte değil garaşan respeside. Yok kol. Acıktım ay, pulum yok. Ne yemesem kemay. Oh, bayram mı ya? Hava bayram. Barayın da yanına. Bayram, neçe ay, neçe yıl bam. Görüşmeyen neçe vaxt oldu. Bayram otursam mı dedem? Neyle gittin ha? Biz şeyle qoğatlaşadık, birdanım yitik qalım. Yola, prosto dağıtacaktım ben. Aha da, birinci duraydı, sözünün böyleyemem ben. Birinci zakazıdan ondan arkayın gürleşip aftan gelaydı. Bana şu 45 mantık burgeri getireyim de men qatqa öğrenmesin. Mahita tamile mi? Ben getireyim. Bayramdan arkayın aydı vermen dinleyen. Ne bir hili yağı tanışan yalaklar boşun. Terem yerde iyi içmelerini bilýän, berk gelen olup. Yani bulan burgerleri qatty bet prosta aydar yalakda şunu ýene. Sam düşme ýere da şu burger. Aslında benim gönzere gelip görene beri TikTok'ta dönerlerin skitkalarını gördüm. Şundan gelip görene şu an. Anana ýöne gatwy yer saýlapsyň ta gözüň gelem. Luboy nahar zakaz edýän, ýany bilen mahita elýär. Kerkepde aksiýa edýärler dönerleri. Bahasam dönerlerin gözüň gelem 20 manat. Palovsy döner we on bahasam 35 manat ýany bilen mahita elýär. Pizza zakaz edýän, 2 saat mahita ýany bilen mut gelýär. Berdi gatda amatly besýiji. Oo. Benim şoň için geldim de şalatlar gorp geldim de şu an. Bayram seňle duşlanma begenýän. Sen karoçy gitme, habarlaşar. Tamam, otur. Davay pakam. Şot ne çol karo. Dost burman çık. Ben burger yiyem ha. Yanımda pek tane. Yanımda kıydın. Yeni şey ettiler o.